Gerek kıldaşın ağramıyor o gelme. Gerek kıldaşın ağramıyor. Gerek kıldaşın ağramıyor. Türkmenistan'ın terörist hökümeti yurt daşynda galan vatandaşlary yurdun içine almajak bolup, özlerine hyzmat edýän şahsiýetlerin üstü bilen halka garşy ýörüýte sabotaj işlerini edip, her näçe ýollary ýapyk tutmany tynanşsa-da, her bir oýunlarynyň üstü açylýar. Edim şu an Türkiýeden bäri Azerbaýjana geçmeýän. Uçak ýok, gemem ýok. Geçen ayda Azerbaýjana gelmeň, bu yerden Türkmenistana gidip bolanok diýip, sosial mediada video paýlaşan iki şahys özleriniň watana nähilli ýagdaýda we kimin kömegi bilen gidendikleri akyllarda sorag alamatyny döretdi. Türkmenistanyň terörist hökümeti bolsa, özlerine hyzmat edýän şular ýaly şahsiýetleri halk köpçüligine görkezip, halkyň ýurda dolanmagynyň öňüne geçjek bolýarlar. Bu bolsa halka garşy alınıp barlayan düşmançylygyň açyk suwutnamasydyr. Şoňa meňdeş ýene-de maksat ady bilen terrorizma hyzmat edýän şahsiýet İstanbul'da ýollaryň açylmagyny talap eden halka provokator diýmegi bilen halka garşy iş ýöredýändigi we Türkmenistandaky jenaýatçylaryň üstüne örtmek isleýänligi açyk ortada. Yollar açtın her kim şeydi var üstüne öýnü. Ya şu biletler elektron görnüşüne hakylanap. Bu elimki elektron görnüşüne alyara biledi ha. Yol açtın. Muňa garamazdan halk arasynda gahar gazap artmaga dowam edýär. Mysal üçin 13-nji maýda İstanbul Howa mendilinde watana dolanmak isleýän watandaşlar bilen terörist hökümete hyzmat edýän konsul işgäriniň arasynda çykan dawaly ýagdaý meseleniň ulalýanlygyny görkezýär. Watandaşlaryň habar bermegine görä, İstanbul Howa mendiline gelen konsul işgärleri watana gitmek üçin kösenýän çagal aýallara, maýyp adamlara we garlara goldaw bermekden geçip, tersine halkyň bu kösenýän ýagdaýyny telefon kamerasyna düşürýän watandaşlara garşy kamera almak bolanok diýip haýbatly hereket edeni sebäpli watandaşlar tarapyndan agyr garşylyk gören konsul işgäri halk çykkansyz ýagdaýa goýdy. Bu bolup geçen ýagdaýlar Türkmenistanyň terörist hökümetiniň hakykatda näme üçin halk bilen ýüzleşip bilmeýänliginiň suwutnamasy bolup durýar.